Türkmenistanyň 2024-nji ýyl üçin döwlet budjeti hakynda kanunyň taslamasyna, şeýlehem Türkmenistanyň 2022-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň ýerine ýetirilişi hakynda mejlisiň kararlynyň taslamasyna garamak gün tertibiniň esasy meseleleriniň biri boldy. Bu wagtda mejlisiň ähli komitetlerinde, şeýlehem ýurdumyzyň ministrliklerine we puwdoklyň dolandyrys edaralaryna deslapky ara alyp maslahatlaşmalar geçirildi. Kanun taslamalaryny ara alyp maslahatlaşmagyň dowamynda nygtalşýaly. Gahrman arkadamynyň başyna başlan bu häzirki wagtda hormatly prezidentimiziň başçylygynda üstünlikli dowam edýän oňyn özgertmeleriň netijesini milli iqtisadiyetimiz ýokary depkinler bilen ötýär. Munyň şeýle bolmagynda giň gerimli döwlet maksatnamalaryň, hususan da berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy, Türkmenistany 2022-2050-nji ýyllarda durmuş iqtisad taýdan ösdürmegiň milli maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegi ýardam berýär. Hormatly prezidentimiziň ministrler kabinetiniň mejlisinde Türkmenistanyň 2024-nji üçin döwlet budjeti hakynda kanunyň taslamasy bilen bagly anyk maslahatlar berdi. Olar şu ýylyň 24 sentýabryna geçirilen halk maslahatyny döwlet başdanmadyň maksatnamalaryň çykyşynda öz beýan tapdy. Döwlet budjeti iqtisadiýetimizi maliýeleşdirmegiň möhüm guralydyr. Şunuň bilen baglykda ýurdumyzyň baş maliýe meýilnamasynyň bilimi, saglyk goraýşy, medeniýeti ösdürmäge, durmuş üçinçiligini, ýaşaýyş jemaat hojulugyny, döwlet hyzmatlaryna, önümçilik we durmuş medeni maksatly detgalaryň gurulşygyny köp mösörde terişdeleri gönükdirdik diýip döwlet başdanmaz aýratyn belledi. Bellenşýaly döwlet budjetiniň esasy bölegi budjetiň maliýeleşdirilen dürli edaralaryň, hojuluk hasaplaşygyndaky kärhanalaryň, jemgyýetçilik birleşikleriniň işgärleriniň, aýlyk tähmet haklarynyň, pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň, talip we diňleýici haklaryň mösörleriniň ýokarlandyrylmagyny hemde bu urdaky taslamalary durmuşa geçirmäge gönükdirilendir. Ähli puwdoklary okulyny ösdürmegiň we esas serişdeleri maýy goýumlary gönükdirmegiň, Döwrewap bazar gurallaryny ornaşdyrmagyň hasabyna iqtisadiýetyň ýokary ötüş depkinini üpçün etmek we durmuş ugruly döwlet siýasatyny gollamak geljek ýyl üçin esasy maliýe resminamalaryň iler tutulýan ugrular bolup durýar. Durmuş maksatly ugru gönükdirilen döwlet siýasatyny gollamak we ýurdun ähli puwdoklaryny maýy goýum ösdürmek arkaly iqtisady ösüşiň ýokary depkinini gazanmak, şeýlehem döwrewap bazar mümkinçiliklerini ornaşdyrmak bir resminamanyň geljek ýyl üçin esasy wezipesidir. Hormatly prezidentimiziň milli iqtisadiýetimizi diversifikasiýalaşdyrmagy gönükdirilen siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde geljek ýylla newtgat puwdogy, owy sanagat toplumy, ulug, ara gatnaşyk, gurulşyk, dokma we azyk sanagat ýaly ugrular mundan beýlekde ösdüriler. Ulug, ara gatnaşyk we önümçilik maksat detgalaryň gurulşygy ýokary depkinde dowam ettiriler. Maslahatda yerli budjetleriň geljek ýyl üçin esasy maliýe hukuk resminamasynyň taslamasyna gödeňde tutulan görkezjilere de garally. Habar berilýär 2024-nji ýylda kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek, ýurdumyzda öndürilýän önümleriň möçberlerini artdyrmak, şerki badarlarda azyk bolşulugyny üpçün etmek boýunça şäherler gödeňde tutuldy. Deputatlar Türkmenistanyň 2024-nji ýyl üçin döwlet budjeti hakynda kanunyň taslamasynyň kabul edilmegini bir agzdan golladylar. Bir resminama düýpli hasaplamalara esaslanyp, döwletiň we jemgyýetiň ferişde kuwaty bilen berkidilendir, hemde halkyň bähwitlerine we onuň awadan durmuşyna hyzmat eder. Şeýlehem Türkmenistanyň 2022-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň ýerine ýetirişi hakynda mejlisiň karary bir agzdan kabul edildi. Soňra deputatlar bunker ýanygyzyndan hapalanmakdan zeper ýetmegiň raýat jogapkärçilik hakynda halkara konwensiýasyna goşulmak hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaçylar giýdirmek hakynda, milli taryhy medeni mirasyň obýektlerini goramak hakynda Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaçylar giýdirmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaçylar giýdirmek hakynda kanunlaryň taslamalaryny ara alyp maslahatlaşdylar. Türkmenistanyň mejlisiniň 7-nji çağırşynyň nowatdaky maslahatynyň garamagyna hödürlenen kanunçylyk namalarynyň taslamalary bir agzdan makullandy we kabul edildi. Maslahatynyň ahyrynda deputatlar kabul edilen resminamalaryň garaşy Türkmenistanyň hereket edýän kanunçylyk ulgamynyň üstüne ýetirip, hormatly prezidentimiziň watanymyzyň durmuşynyň ähli ulgamlaryny okulyny ösdürmek, giňgerimli durmuş iqtisady demokratik özgertmeleri üstünlikli amala aşyrmak boýunça öňde goýan wezipelerini mundan beýlekde ýerine ýetirmäge ýardam berjekdigine ynam bildirdiler.